Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 5-nji aprelina sanyna Türkmenistan Tatarstanaky daşary ýurtly talyplaryň sanawyna 1-nji orduny. Türkiýanyň ilkinji elektrikli awtology, dünýäniň iň baý 25 işowiri. Mesa gözüne getirip bolmajak teklip ýaly habarlar getirýäris. Mehriban müştaqlary gelingen bolsa habarlarymyza geňişleýin seredip geçelim. Türkmenistan Tatarstanaky daşary ýurtly talyplaryň sanawyna 1-nji orduny. Türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdumyza bir günlük sapar bilen gelen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň baş tutany Rustam Minnihanow bilen doşdy. Bu barada Tatarstan Respublikasynyň baş tutanynyň resmi saýtyna bellenip geçilýär. Rustam Minnihanow Türkmen halkynyň milli liderini, Türkmenistan Russiýa gatnaşyklarynyň pogtalandyrylmagyna gönükdirilen Türkmen Tatar hyzmatdaşlygynyň ösürilmegine berýän gollaw üçin hoşallyk bildirdi. Halk maslahatynyň başlygy Rustam Minnihanowa ýüzlenip, "Sizi mehmansaýar doganlyk Türkmenistany görmekden örenşat. Siz Türkmen Rus gatnaşyklaryny pogtalandyrmak üçin köp işler alyp barýarsyňyz. Biz muňa ören uly ähmiýet berýäris. Biziň iki taraplaryň gatnaşyklarymyz hem üstünlikli ösdürilýär" diýip bellädi. Söhbetçiler iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň lewtiýataklaryny gözlemek, tebiğ gazy daşamak, energetika we himiýa önümleriniň üçinçiligi ýaly ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdylar. Şeýle hem taraplar meden insanperwer ugurlary, şeýle hem bilim we syýahatçylyk hyzmatdaşlygy babatda pikir alýdylar. Türkmenistan Tatarstany bilim alýan daşary ýurtly talyplaryň sanawyna 1-nji orunda durýar. Tatarstanaky türkmen talyplarynyň sany 6281-e deňdir. Rustam Minnihanow halk maslahatynyň başlygyna şu ýylyň maýyna geçiriljek Russiýa Islam dünýäsi Kazan forumuna gatnaşmaga çağırdy. Duşukdan sonra Tatarstan Respublikasynyň baş tutany Rustam Minnihanow Türkmenistanyň Sowda Senagat edarasyna geçirilýän sowda toplumynyň sergisine baryp gördi. Türkiýanyň ilkinji elektrikli awtology. Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Türkiýede işlenip düzülen TOG T10X kasamly ilkinji awtologyň eýesi boldy. Türkiýanyň prezidentiniň metbuat gollawynyň habar bermegine görä, awtologyň açaryny gowşurmakda barasy prezident köşküne geçirildi. Şu günden başlap TOG kasamly awtologları köçelerde görüp başlar diýip prezident Erdoğan belläp geçdi. Onun bellemegine görä, TOG kasamly ilkinji elektromobiliň işlenip düzülmegi we öndürilmegi, şeýle hem onuň ýokary derejesine çykmagy tehnologiýanyň we iktisadyýatyň ösen derejesiniň nişanydyr. Prezident Erdoğan bu awtologyň bir Türkiýede däl, eýsem tutuş dünýäde uly meşgullyk gazanjakdygyny anan bildirdi. Bu awtolog üçin häzirden 177 000 sargyd edildi. Şeýle hem Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýewiň bu ulug boýunça sargydynyň taýýar edilenligi, şeýle hem Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň hem sargyd edenligi bellenildi. TOG elektrik awtology bir zaryatda 500 km/h ýol geçip biler. Awtolog 4,18 sekundda 100 km/h tezlige ýetip biler. O elektrik hereketlendirjisiniň iň ýokary güýji 400 at güýjüne eýedir. Dünýäniň iň baý 25 işowiri. Meşhur Forbes jurnaly 2023-nji ýylyň iň baý 25 adamyny ma'lum etdi. Sanawdaky öňdewarjy baýlary geçen ýyl bilen deňeşdirilende $200 milyar ýetki çeken bolsa-da, olaryň umum baýlygy $2,1 trillion deňdir. Jurnalyň maglumatyna görä, milliarderleriň sanawyna 2640 adamma, olaryň diňe öňdäki orunlary eýleýän 25-siniň baýlygy 2 trillionyň gowrakdyr. Dünýäniň iň baý işowirleri üçin 2022-nji ýyl köp bir şowlu olmady. Elon Musk $39 milyar, Jeff Bezos bolsa $57 milyar ýetki çekdi. Soňky sanawa görä, Bernard Arnault $211 milyar, Elon Musk we Jeff Bezos'ın $114 milyar baýlygy bar. Dünýäniň ozalky öňdewarjy baýlarynyň Bill Gates'ın baýlygy $104 milyar deňdir. Sanawdaky 25 öňdewarjy baýlaryň sanawyna iki sany Hindistany işowirma. Olardan Mukesh Ambani'niň baýlygy $83,4 milyar, Gautam Adani'niň baýlygy bolsa $47,2 milyar deňdir. Bu öňdewarjy 25 baýyň hataryna Hytaýdan diňe bir işowir bolup, ol hem Çujon Şanshan bolup, onuň emlegi $68 milyar deňdir. Mesa gözüne getirip bolmajak teklip. Saudiya Arabistanyň Al Hilal topary Argentin ýyldyzy Lionel Messi gözüne getirip bolmajak teklip etdi. Oňa ýyllyk 400 milyon euro şertnama hödürlendi. Häzirki wagtda Fransanyň pasajer toparynyň düzümine çykyş edýän Lionel Messi'niň bu toparda galyp galmajakdygy nebelli. Şu mewsimiň ahyrynda onuň şertnamasynyň möhlet tamamlanýar.
Sport neşirlerinin habarına göre, Messi'nin Fransız toparının düzümünden gitmegine garaşylýar. Al Hilal topar bolsa ona ýyllyk 400 milyon dollarlyk resmi teklip etdi. Ýöne Messi'nin karýerasyny Ýewropada dowam etdirmek isleýänligi aýdylýar. Saudy Arabistanyň hökümeti Lionel Messi'nin Saud toparyna gelmegine gyzyklanma bildirýär. Dünýäniň eng güýçli iki futbolçysy Lionel Messi'nin hem-de häzirki wagtda Al Nassr toparyna çykyş edýän Cristiano Ronaldo'nyň Saudy Arabistanyna çykyş etmegi ýurda syýahatçy akymynyň gelmegine hem-de Saudy Arabistanyň Misir we Gresiýa bilen 2030-njy ýylda bilelikde dünýä çempionatynyň geçirilmegine goşunt goşup biler. 7 gedek altın pökkü bayragynyň eýesi bolan Messi 2021-nji ýylyň Thompsondan beri PSG toparyna çykyş edýär. Al Hilal topary Saudy Arabistanyň eng güýçli toparlarynyň biridir. 18 gedek çempion bolan bu topar häzirki mowsumda 20 dowuşlukda 42 utuk jemläp 4-nji orunda barýar. Ine mehriban müştoklar Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny näse ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz şeýlekem. Türkmenistanyň prezidenti Tatarstanyň baş tutany bilen dowuşdy. Halk maslahatynyň başlygy Rifat Hysarjykly ogly bilen dowuşdy. Serbiýanyň daşary işler ministri Merkezi Aziýada saparda bolar. 4 ýaşly çagy Guinness Rekordlar kitabyna girdi ýaly habarlary Ata Watan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, eger de biziň saýtymyza ýeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Ata Watan Türkmenistan projeniýasyny tölewsiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden enneki sanyny görüşýänçe hoş sag bolun.